Hemmäňize salam. Bugünkü fizika sabahymyza hoş geldiňiz. Bugün siz bilen mehanika hadisalar degişli temalary öwrenmäge dowam ederiz. Bugünkü öwrenjek temamyz iş we energiýa barada düşünje. Ona dowam edelim. İlk bilen edilen iş. Edilen iş diýip näme diýer? Ýani mehanik iş. Mehanik iş diýip haýsy-da bolsa bir cisme güýç täsir edilende diýe mälim bir aralyga süýşmegini aýdylýar. Diýmek, mehanik iş boljak bolsa bir daşdan gücün täsir ederek ve belli bir yere süýşmek gerek. Mysal üçin, şu elimdäki galam, şunu aldym we şunu sağ tarafa getirip koydum. Näme boldy? Bir güýçleniň şoň üçin almak üçin we belli bir aralyga geçdi. Yani şu taýdan şu gara alyp koydum. Ona diýmek, men şu taýda iş etdim. Ona iş diýilende gysgaça näme ekeni? Yani bir güýjü cisme güýç täsir etmeli. Şo täsirde de belli bir aralyga süýşse, şoňa biz näme diýeriz? İş diýeriz. Onu gün forma vereceğiz. İş dendir güç köpetmek ýoly. Yani ýa-ni diýdik, daşdan bir güç täsir etmeli cisme ve şo güýçüň täsirine de belli bir näme ýol geçmeli. Onun formasy näme? İş A diýip belýär. A dendir F köpetmek S. Yani berde A iş, F güç, SM näme ýol. Geçen ýoly. Onu berde biz iş birligini bir joule diýip hasaplaýas, ýani Newton köpetmek metr. Onuň joule diýip hasaplaýas. Gysgaça bir diýip berýär. Indi energiýa näme diýär? Energiýa diýip cisimleriň iş ýerine ýetirjiligi ukymy aýdylýar. Ýani bir cisim bir iş ýerine ýetirýän bolsa, şu ýerine ýetirjilik ukymy biz näme diýeriz? Energiýa diýeriz. Indi mysal üçin şu taýda bir surat bar. Ne bulam edilen işi degişli. Mysal üçin şu taýdan adam etipdir şu gutyny mysal üçin belli bir aralyk geçdi. Yani demek, yani bir cisime güç täsir etdirdi, itene güýçlenipdi ve belli bir aralyk geçe. Demek, ol adam nämedir? İş etdir. Onu şu taýda meskaça şu mysal söyledik. Massasy diýe, massasy şu taýdan renkini ütkedeýin. Massasy 50 kilogram bolan oglan her bir etazyň beýikligi 2,5 metr bolan jaýyň 4-nji etazyna çykdy. Oglanyň edeni işini hasaplandy. Berde gravitasiýa 10 Newton gatnaşan kilogram metr. Indi şu taýda gözüňizde ýetirýäs, mysal üçin oglan ýa şunu ýalap 4 gatly etaj gözüňizde ýetirelim. Şoňda her gatyna 2,5 metr diýer. Her gaty 2,5 metr. 4 etajy çykypdyr diýer. Indi 4 etajy çykyp berde beýikligi näçe bolýar? 2,5 4 köpelse 2,5 köpeltmek 4 teňdir 10 bolýar. Yani 10 metrlik ýol geçipdir. Indi bundan soň näme diýeriz? İlk bilen beýikligi ýazas, geçilen ýol ýazas. S teňdir näme diýer? 10 metr tapdyk. Indi gravitasiýa bilen G teňdir 10 Newton gatnaşan kilogram. Soňra bize näme berilen? Massa M teňdir 50 kilogram. Bizden soraýan näme? Oglanyň edeni işi. Ýani A teňdir näçe? Şu taýda biz göni näme tap bilýäs? Güç tap bilýäs. Ýani agyrlyk güýjüni F teňdir mg'den. Yani m köpeltmek G. Ama massasy, oglanyň massasy 50 kilogram. Soňra agyrlyk güýj, gravitasiýa 10 Newton gatnaşan kilogram. Berde kilogramlar ýetgelýär. Ona 500 Newton bolýar. 500 Newton. Indi şu taýda biz güýç tapdyk we bize geçilen ýol belli. Ona göre formany ýazýar. F köpeltmek S olam 500 Newton köpeltmek 10 metr. Teňdir näçe bolýar? 5000 joule bolýar. Jogamy şeýle. Ona dowam edelim.
Energiýanyň görnüşleri. Ýa-ni dedik energia näme dedik? Cisimleriň iş ýerine ýetirjilkyna energia diýildi. Energiýanyň görnüşleri bar. Esasy bu temamyzda öwrenjegimiz kinetik energiýa we potensial energiýa. Indi energia şu potensial energiýa bolup bilýär we kinetik energiýa bolup bilýär we olaryň özlerine bölünýär. Ilki kinetik energiýa bolany näme bolýar? Indiki slaýdda onuň giňişligini öwreniriz. Kinetik energiýa bolany cisimleriň hereketi esasyna çykýan, ýüze çykýan energiýadir. Demek hereket bolsa, demek kinetik energiýa bar. Indi potensial energiýa näme bolýar? Potensial energiýa özünde saklýar. Ýani energiýany özünde saklasa, şoňa biz potensial energiýa diýeriz. Ýani indi şu taýda kinetik energiýa diýişler, termal energiýa, ýani ýyllyk energiýasy diýişli, mehanik energiýa, elektrik energiýasy, magnetik energiýa. Olar kinetik energiýa diýişli. Sebäbi näme? Hereket esasyna döreýän, mysal mehanik energiýa näme? Hereket esasyna döreýän energiýa. Yani şu taýda hemmesinde hereket bolsa, kinetik energiýa bolýar. Indi sağ tarapda potensial energiýa bolany, potensial energiýa içinde saklayan energiýa diýdik. Yani chemical energy, yani himik energiýa, elastik energiýa, nukleer energiýa we gravitasiýa energiýasy. Indi şu taýda mysal üçin diýelik nukleer energiýa bilýäňiz hemme, yani nukleer bomba da diýip eşlendiň. Şoň içinde merkezinde durýan bir energiýa aýdylýar. Yani şoň merkezinde saklanyp durýan energiýa näme bolýar? Şo potensial energiýa bolýar. Ýöne ol haçan patlanda näme bolýar? Ol eýem kinetik energiýa bolýar. Kısaca şunýalyk. Ona dowam edelim. Şu taýda potensial we kinetik energiýa barada. Indi esas öwrenip geçýärmiz şu. Cisimleriň ýagdaý sebäpli eýe bolan energiýasy potensial energiýa diýip atlanylýar. Demek yani cisimleriň ýagdaý sebäpli öz ýagdaý sebäpli hiç hereketsiz bolan ýagdaýynda, yani öz ýagdaýyna erkin ýagdaýda eýe bolan energiýasyna diýe potensial energiýa diýip atlanylýar. Yani içinde saklayan energiýasyna. Indi kinetik energiýa näme bolýar? Kinetik energiýa bolany cisimleriň tezligi sebäpli döreýän energiýa diýilýär. Yani bir hereket bolsa, hereketiň esasyna döreýän eken kinetik energiýa. Indi şu taýda suratdaky misallarla goýup düşündirelim. Potensial mysal üçin şu çekici näme diýär? Urjak bolýar. Yani haçandan şu çekici alyp urjak bolany ýokary galyna bagdalar ýokary galýa beri näme bolýar? Potensial energiýa bolýar. Haçandan onu hereketlendirip urjak bolany ýakyna, yani hereket bolýar da şu taýda. Onda kinetik energiýa bolýar. Mysal üçin şu ikinji suratda näme? Ýem kinetik energiýa bolýar. Indi mehanik energiýa bolany, ýem mehanik energiýa bir iş edenle mehanik energiýa bolýar. Üçüncü suratda. Eýem çekici urdy we o taýda bir iş etdi. Indi ikinji suratda seretýär. Potensial energiýa näme bolýar? Bir ýaý goýup ýaý çekende näme bolýar? Ýaý gerilýär we şo taýda potensial energiýa bolýar. İçinde durýar da şol güýç, yani energiýa. Energiýa haçan çykýar? Ýaý goýup berdim näme? Energiýa çykdy. Yani kinetik energiýa urukdy. Mysal üçin şundan potensial energiýa, şu potensial energiýa haçan çekende ol kinetik energiýa näme diýip öwrülýär ikinji suratda. Şu taýda. Onu dowam edýäs. Şu üçüncü suratda seretsak has düşük bolar. Haçan mysal üçin bir dağa beklige çykamyzda, tigir bilen çykamyzda näme? Tigir hayallap çykýar. Sebäbi beýik bolansa näme? Energiýa köp gerek bolýar we hayallýar. Yani şu taýda kinetik energiýa azalýar, potensial energiýa köpelýär. Yani ýokary çykdy we iň ýokarysyna duran wagty maksimum potensial energiýa ýa bolýar şu taýda. Şu taýda iň sebäbi ýokary çykdy, indi içinde energiýa durdy. Ne haçan aşak gaýdanda näme bolýar? Şu taýdan şeýle aşak gaýdýa berin. Ol kinetik energiýa öwrülýär, yani potensial energiýa, kinetik energiýa öwrülýär. Sebäbi hereket, yani tizi artyp başlady aşak gaýdanda. Kısaca şolary ýaly. Indi formasy näme? Energiýa potensial deňdir m köpeltme g köpeltme h. Bärde m massa, g gravitasiýa, h beklik. Onda potensial energiýanyň şeýle formasy kinetik energiýanyň näme? Kinetik, yani kinetik energiýa 2 köpeltmek mv kvadrat. Bärde m massa,
ve velocity yani tezlik bolýar. Tezliğin kuadraty. Indi şaýda biz soraw çözerik. Birinji soraw serýär. Näme diýär? Bir gutynyň massasy 5,8 kg. Guty ýerden galdyryldy we tekçede ýerleşdirildi. Guty 145 joule potensial energiýa gazansa, tekçenin beýikligi näçe? Indi şu taýda gün näme diýär? Gün berilenleri ýazas. Massa beripdir. M-dendir 5,8 kg. Onu potansial enerji beripdir. Enerji potansial dendir 145 joule. Ne gravitasiýamyzdan belli. Yani hemişir takminan 10 bolýar. Newton kilogram. Ne bizden sorayan näme? Beýikligi soraýar. Yani şu tekçenin beýikligi soraýar bizden. Dendir näçe? Şu taýda soranyň şeýle şekillerini çyzyp görkeýin. Mysal üçin diýeli bir näme bolýar? Kutu bolýar şeýle. Kutuny alýarlar we şu taýdaky şeýle bir şkafa ýerleşdirýärler. Şeýle. Şunu şu taýa almak üçin alyp goýulanlar. Yani şoň beýikligini soraýar bizden. Şu tekçäni şu goýulan nämesini beýikligini soraýar. Onu heýdendir näçe diýär. Onu näme diýäs? Göni formulamyzy ýerine ýazas. Energiýa potensial dendir m köpeltmek g köpeltmek h. Olum näçe bolýar? 145 potensial energiýamyz 145 joule. Massa 5,8 kilogrammadan köpeltmek 10 gravitasiýam Newton kilogram. Köpeltmegim beýiklik. Indi bular gysalýar. Newton gali 58 bolýar. 10 bilen 5,8 bolsa 58. Onu beýle bölmek bolsa 145 gatnaşan 58 näçe bolýar? Näçe edip 5, 4, 3 edip 2 edip var. 8, 16. Köşüm 17 daky bilen 11. 9 bolýar. Bundan 3'ten 2'den bölsem 2 29. Bir 0 berýär. Onda näçe edip 290 içine 5 edip var. 5, 8 başım 40. 5 başım 25, 29. Onu 2,5. Demek beýiklik teňdir näçeden? 2,5 metreden. Indi dowam edýär. Jogaby şeýle. Şoň men aratsalaýyn. Indi ikinji soramyz. İkinji soram näme diýär? 18,13 metr sekundluk tezlik bilen hereket edýän 625 kilogram agyrlykdaky rolikli autolaryň kinetik energiýasini hesaplandy. Onda men näme diýän? Göni berilen ýerden yani tezlik berilen yani şeýle aýlaýyn. 18,13 metr sekund diýär. Ve bize massa berilen 625 kilogram diýär. Bize näme soraýar? Kinetik energiýany soraýar. Deňdir näçe diýär. Onda biz göni näme diýäs? Şu taýda formany ýerine goýas. Energiýa kinetik deňdir 2,1 yani 2'den 1 diýen köpeltmek m v kvadrat. Indi şu taýda ýerine goýarmyz biz. Energiýa kinetik 2'den 1 köpeltmek 625 kilogram köpeltmek näme? 18,13 metr sekund. Onda energiýa kinetigimiz näçeden bolýar? 625
Sayda göni kalkulator bilen hesaplap bilýäs. Eger şunu ýola wagt ýitirmejek bolar. Saydan göni hesaplaýyn. 625 bölümü 2 köpeltmegin 18 bütün 13 deňdir. Jogabymyz ulusan çykýar. Näçe çykýar jogap? 5718 bütün 175 jogla deň. Kısaça jogabymyz şeýle. Dowam edýäs. Indi kuwat, iň soňky temamyz kuwat. Kuwat diýilende bir wagtyň içinde, ýani mälim bir wagtyň içinde ýerine ýitirilen işe aýdylýar. Indi kuwat mysal üçin näl mysal berip biles? Diýeli şeýle bir adam çydaýyn. İki tane adam çydaýyn. Ýa türkmen dilinde de gaty köplenýär muny kuwatlyny, kim kuwatly, kim güýçli. Ne şundan mysal üçin diýeli şu adam iki tane kerpiç taşap bilýär. Belli bir mysal üçin iki kerpiç taşaýar, belli bir wagtyň içinde diýeli näçe wagtyň içinde. 5 sekundyň içinde iki kerpiç taşap bilýär. Bu näçe taşaýar mysal üçin? Diýeli 3 tane kerpiç taşap bilýär. Demek, haýsy kuwatly bolýar 5 sekundyň içinde 3 kerpiç taşap bilýän, has näme kuwatly bolýar. Yani kıyfaça şeyler ağımıza baktılar. Güçlüğümüze. Şimdi bunu aratsalayın. Şimdi kuvveti biz nemle biliriz? En. Yani en kuvvet A iş T vakt. Yani en dendir A katnaşan T. Yani işin vakta katnaşı oluyor. Kuvvet bir hükmünde vakt kabul edilen. Aslında atın gücü deyip atın gücü diyemeyiyle sebebi ol ilkinci maşin oylat tapan adam, watt diyen adam, yani sol ilk bile näl atlandyrjam men, yani mysal üçin bir maşin ön şeýle ýasaýa, bu bogul maşin, şo diýe 10 tane atyň edýän güýjüne barabar diýen. 10 tane atyň işine edýär. Yani demek näl bolýar? 10 tane atyň işine edýän bolsa, yani şonu ýaly hasaplap durýar. Şu adam bolan ýa atyň güýji. Yani şutaýdan ýalan at güýji. İnglisçede horsepower bolýar. Indi dowam edýäs. Mysal üçin İnglisçede şutaýda formatyny goýdum. Ýöne goşmaça bir maglumatlar bolsun diýip. İnglisçede power bolýar, güýç, yani onuň başgatmaly work overtime, yani iş gatnaşan wagt. Yani şeylere kısaca. Indi şutaýda sora berilen. Otagda oturulan ventilatorun kuwwaty 36 watt diýer. Onuň 40 sekundda eden işi näme edendir? Mysal üçin ilki gözlemde ýetirdi. Şeýle otagda diýer ventilator bar diýer. Ventilator bar diýer. Indi şolýa 40 sekundda näçe şoň 40 sekundda eden işini hasaplandy. 40 sekundda näçe jetdir diýer. Indi formamyz göňýäs endendir A gatnaşan T. Berde en berilen 36 watt deňdir. Ona edilen istora bizden şutaýdan edilen istora A deňdir näçe diýer. Gatnaşan T. Yani T'miz belli. Berde göňýäs 40 sekund. Ona näl bolýar? Berden atanaklaryny köpelýäs. A deňdir näçe bolýar? 36 köpeltmek 40. Şutaýdan gün köpelýäs. 36-ny 4-e köpelip 1-ne 1 nol goýamaly. 6 4 24, 3 4 12 hatta bilen 14. Yani 1400 1-ne nol goýýas. 1440 joule bolýar. Yani kısaça şeýle. Indi bu temamyň soňuna gelip, indiki videolarda görüşençe hoş bolun.